Adatlygyň habarçysy 4-nji ýylyna bir daşowly ýaşaýjynyň özüni otlynyň aşagyna taşlap, pazgaly ýagdaýda helak bolanlygyny habar berdi. Bu waka ýurtda howanyň aşa gylmagy bilen jokramasda ol ýa-da beýlekim hökmüni bitirmek üçin sebitlerden paýtagta gitmeli bolýan ýa-da ýerine gelýän ýaşaýjylaryň ýüzbeýiz bolýan dowamly kynçylyklarynyň has agyrlaşan wagtyna gawat geldi. Ýöne şaýatlar öz janyny kast eden adamyň 3-nji ýylyna geçiriljek tigir ýörüş üçin täze tigir satyn alyp bilmän işden koglanlygyny aýdýarlar. Adatlyk bu waka barada hiç resmi düşündürüş alyp bilmedi. Pazgaly waka 4-nji iýuny ýerden sagat 5-de boldy. Aşgabat daşow arasynda gatnaýan otly Şawat etrawynyň Kirov kolhozynyň deňine bir raýaty kaky öldürdi diýip habarçy helak bolan erkegiň 40 ýaşlaryny bolanlygyny hem sözüne goşdy. Aýdylmagyna görä, wepat bolan adam janyny dölüp özüni otlynyň aşagyna oklapdyr. Gaty pajygaly ölüm raýat adından 3-e bölündi we otly ony 200 metre çenli sürep alyp gitdi. Otly saklananda oňa kömek bererden gaty giýişdi. Tiz kömek medisina bölüminiň işgärleri hem bolan hadisadan soň 1,5 sagatda geldi. Diýip çeşme aýtdy. Öz janyny kast eden adam aýdylmagyna görä Şawat etrabyndaky 33-nji mektepde garawul bolup işleýän eken. Ýönül 3-nji ýylyna geçirilýän velosiped ýörüşine gatnaşmak üçin velosiped satyn alyp bilmänler we tigir çäresine gatnaşyp bilmejekdigini aýdanyndan soň işden oşadylypdyr. Netijede ol bu habardan soň janyny kast etmek üçin otlynyň geljek wagtyna garaşyp 2-nji ýylyndan 3-nji ýylyna geçilýän geýje öýüne hem barmandyr. Şaýatlaryň aýtmaklaryna görä bu waka adamlary gaty korkuzdy. Bir ýolagçy odal şeýle ýagdaýlar barada eşdenligini ýöne kenir gözü bilen görmänligini aýtdy. Ýolagçylar ýene 10 minutdan demir ýol wagzalynda düşmäge taýýarlanýardylar. Janyna kast edeniň kellesi bir ýanda her eli aýagy başga ýere bölünip gana bulaşyp ýatyrdy. Bu zatlary otlynyň epişketinden gören çağalar adamlar gaty erwet boldular diýip çeşme aýtdy. Adatlygyň habarçysynyň demir ýol gatna bilen bagly ýene bir maglumatyna görä 31-nji maýda Aşgabatdan Daşow şäherine uğran otly dergöde Içoğul stansiýasyndan takmynan 50 kilometr uzaklykda demirgalyk sebite gelýän wagtyny lokomotiwi odalyp 1-nji ýylyna 8:00 gelmeli haryna sagat 15:20-de tas 10 sagat giýjek alyp gelipdir. Ýolagçy otlys üçin täze lokomotiv uradyp üstü ýolagçyly wagonlary başga otly çekip getirdi. Raýatlar ysy howada Garawum çölüniň ortasynda galyp gaty kösenli ýöne turan ýangyn sebäpli ýolagçylar arasynda ölen yaralanan bolmady diýip adatlygyň çeşmesi aýtdy. Ýurt maglumat üçin ýapyk bolansaň adatlyk bu bolan wakany ýerine uranyp şaýatlar resmiler bilen açyk gurlaşyp dolu hemde jikmejik maglumat berip bilmeýär. Ýöne habarçy şeýle wakalaryň az bolmaýanlygyny we olar barada diňe soňundan eşitip galýanlygyny, adamlaryň öz gören zatlary barada gürlenmekden gaty korkkanlygyny aýtdy. Balkan vilayetinin bir neçe ýylatly ýeriniň ýaşaýjylary geçen hepdeki unläp ýagan güýçli ýagynyň netijesinde suw alan jaýlaryny tertibe getirmek we dören tiliň netijelerinden saplanmak uğrunda kynçylyk çekerke yerli häkimetler ýardam bermegiň ýerine ýylata batyş edýär. Bu arada Azatlyk radiosynyň yerli habarçylary hem çeşmeleri 4-nji ýyłynda maglumat berdiler. Türkmenbaşy şäherinde 26-njy maýda ýagan güýçli ýagyndan soň şäheriň köçelerini sil basdy. Yerli çeşmeleriň biri öz görenlerini şeýle suratlandyrdy. Sil suwunyň gelmegi bilen ýollar läbikden doldy. Uloglaryň we piyadalaryň ýoldan ýürümegi we geçmegi kynlaşdy. Ýeňil uloglaryň palçyga batyp hereketi duran halatlar hem boldy. Palçyga batan ýeňil uloglary ulogy satyp çekdirip çykardylar. Türkmenbaşy şäherinde jemaat hojalygy gullugynyň işgärleri araçylyk işlerini geçirdiler we tebii hadisanyň netijelerini aradan aýyrmak boýunça giň gerimli işleri alyp bardylar.
Emma vilayet merkezinden tapawutlulukda kiçiräk ilatly yerleriň ilaty esasan owa yerlerindäki hojalyklar uly ziýan çekdiler we tiliň weýrançylykly netijeleri bilen ýüzbe-ýüz bolup häkimetler tarapyndan kömeksiz galdylar. Bereketde 8-nji owa diýilip atlandyrylan dağ etegindäki owada 25-nji we 26-njy maýda ýagan ýagyş zerarly dağdan aşy köp suw gelip 200 golay öýi sil suwlary basdy. Çeşmeler bu owanyň sil suwundan tas her ýyl ziýan çekip gelýänligini belleýärler. Her sapar güýçli ýagyş ýaganyna dağdan yer göçüp zaryň akyşy uruna dıkylýar we kadaly suw akymyny ýütgedýär. Netijede her sapar sil owalara uly ziýan ýetirýär. Dip ýagdaýdan habarly Balkanly Çeşme gurrun berdi. Onuň sözlerine görä yerli ýaşaýjylar silin ýetirýän ziýanyny adaltmak hakda vilayet häkiminden kömek sorapdyrlar we tehnikany ekskavator berilmegini haýyş edipdirler. Emma ýaşaýjylaryň häkimden kömek sorap eden ardasyndan soň olar Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň iş şäherleriniň batyşlaryna sedebar bolupdyr. Azatlyk radiosu bu ýagdaý dogrusynda Balkan welaýatynyň häkimliginden resmi görnüşde maglumat alyp bilmedi. Emma yerli kanun goraýjy darasyndaky çeşmäniň anonimlik şertinde aýtmagyna görä ýaşaýjylara tiliň ziýany bilen bagly öz hojalyklaryna dören problemalary öz başdyk çözmek tapşyrylypdyr. Häkimde til watan owadan başga alada ýokmy? Demir ýoly ýa-da uly gara ýoly til suwbatda ol demir ýol we gara ýol edaralarynyň problemasy. Olaryň özleri meseleni çözer. Adamlaryň öýüne sil suwy ziýan ýetirdimi? Adamlaryň özleri çözer meselesini. Dip kanun goraýjy anonimlik şertinde aýtdy. Balkanly bilermenler dağdan gelýän sil suwlarynyň ilatly yerlere ýetirýän ziýanyny azaldyp bolýanlygyny aýdyp, çäreleriň arasynda suw akymyny üýtgetmek üçin ýörite deshalaryň gurulşygyna ünsü güýçlendirmegi agdaýarlar. Dağdan gelýän ýagyş suwuny golaýda açylan bereket suw howdanyna birikdirmek mümkin. Eger dağın sil suwlaryny owadan sogmak üçin ýörite akawalar gurup bereket suw howdanyna birikdirmek üçin döwlet serişde goýberse, birden iki mesele deňine çözülerdi. Birinciden owalar ýollary we ekinleri sil suwundan gorardylar. İkinciden bereket suw howdanynyň suwsuz gurap galmak problemasynyň öňüni alardylar. Dip suwurundan Türkmenawatly bilermen bereketdäki problema barada öz garaýyşyny paýlaşdy. Balkan welaýatynda sil suwlarynyň ilatly yerleri basmagy bilen bagly ýagdaýlar ýygy-ýygydan ýüze çykýar. Martyň başynda Balkanda sil suwlary demir ýoluň bir böleginiň opurulmagyna getirdi. Bir näçe günläp diňgysyz ýagan çabgaly ýagyşlaryň netijesinde gelen sil suwlary şäher we owa infrastrukturasyna, şeýle-de gara ýollara we demir ýollara uly ziýan ýetirdi. Türkmenistanda soňky ýyllarda has ýyljamlan tebii hadiseler hökümet resmiýetleriniň çykyşlarynda we döwlet mediasynda düýpden agzalmaýar. Iranyň ýokary ruhany lideri Ayatollah Ali Khamenei Amerikanyň Tehranyň ýadra maksatnamasy bilen baglylykda urany baýlaşdyrmagy bet etmek baradaky teklifini reddetdi we munyň ýurduň ýadra maksatnamasynyň möhüm bölegdigini aýtdy. İran hökümeti Aktamyň ýakyn gündogry boýunça wekili Steve Witkoff tarapyndan taýýarlanan Washingtonyň teklifini gözden geçirýär. Emma döwlet meseleleri boýunça soňky karary berýän Khamenei bu teklifiň ýurduň milli wähwitlerine garşy gelýändigini belledi. Milli garaşsyzlygyň esasy ýörürgelerini biri biz muny özümiz edip bileriz diýen prinsipdir diýip Khamenei 4-nji iýunda Tehranda İran İslam Respublikasynyň esaslandyrjysy Ruhollah Khomeiniň aradan çykmagynyň 36-njy ýyl dönemi münasebetli geçirilen toparlanşykda aýtdy. Amerikanyň plany şol ýörelge ýüz götürüm ters gelýär diýip Khamenei belledi. İran bilen Amerika Tehranyň salt tepkin bilen ötýän ýadra maksatnamasyny çäklendirmeň öwüdüne sanksiýalary ýeňilesdirmek boýunça ammanyň araçylyk etmeginde bäş tapgar gepleşik geçirdiler. 3-nji iýunda Amerikanyň prezidenti Donald Trump Truth Social sosial ulgamynda ýazan postunda İran bilen mümkin bolan itlendik lalaşykda biz urany baýlaşdyrmaga ruhsat bermeriz diýip belledi. İranyň resmiýetleri bu talaby çürt kesik reddetdiler. Khamenei bolsa bu pozisiýany ýene bir geze gaýtalady.
Urany baýlastyrmak ýadyra meselesinde möhüm ähmiýete iýedir. Sonuň üçin düşmanlarymyz oňa aýratyn üns berýärler diýip, ähli döwlet meselelerinde iň soňky karary kabul edýän ýokary ruhany lider aýtdy. Geçen ay Trump İran'ın energetika üçün ýadyra maksatnamasyny dowam etdirmegine ruhsat bermäge taýýar bolup biljekdigini ýaňytdy. Ýöne Hameneyi bu maksatnamanyň diňe energiýa bilen çäklenmeýändigini bellidi. Hameneyi İran'ın ýadyra maksatnamasyny medisina ýaly beýlik puduklary goşunt goşýan esasy tenagat diýip ýetlendirdi. Amerikanlar radiofarmaseutika, energiýa, suwy süýjetmek enzamlary we beýleki onarça möhüm uğurlarda özlerine garasly bolmagyny isleýärler diýip Hameneyi aýtdy. Geçen hepde atom energiýasy boýunça halkara agentligi soňky çäreklik kasabetinde İran'ın ýokary derejede baýlaşdyrylan uranyň önümçiligini artdyrandygyny ma'lum etdi. Hasabata görä 17-nji maýdaky ýagdaýlara görä İran 60 götürme çelini baýlaşdyrylan 408,16 kilogram uran toplapdyr. Bu görküzüji agentliğin fevral ayında çap eden öňkü hasabatynda görküzülen 275 kilogramdan düýpli ýokarydyr. Agentlik aýry başga bir dokumentda Tehranyň bu uğurdaky hyzmatdaşlygynyň kanagatlanarly däldigini, munyň aýratynda hasabat berilmedik ýerlerde tapylan ýadyra maddalarynyň izleri boýunça düşündürüs berilmeýändigi bilen baglydygyny bellidi. Bu hasabatlar atom energiýasy boýunça halkara agentliginiň dolandyrjylar geňesiniň şu aýyň ahyrynda Vienada geçiriljek duýsugynyň öňü tirasynda çap edildi. Sol maslagatyň dowamında İranyň ýadyr isçiňligine täzeden göz aýlanar. Tehran günwatar ýurtlaryny we BMG'niň ýadyr gözegçilik edarasyny İrana basyş etmek üçin teatrlaşdyrmakda aýplaýar. İranyň urany 60 götürüm derejede baýlaşdyrmagy 2015-nji ýyldaky ýadyr şertnamasynda görküzilen 3,67 götürüm çäkden epetli ýokarydyr. Ýöne ýadyr ýaragyny öndürmek üçin zerur bolan 90 götürüm derejesinden pesdir.